Essalamu Aleýkum Türkmenistanyň raýatlary, türkmen halky, ildeşlerimiz. Häzirki günde bilşiňiz ýaly, syýasatyň gabadyndan geçmedik, absurd düşünjelere eýe bolan, akly hem düşünjesi bir gysym arpaça bolmadyk käbir şahyslar, akyl hem pikir bermekden halkdan el çekmeýändiklerini görsek boljak. Her näçe gynansak-da akyldar professorlary tarapyndan ýöredilýän käbir žurnalist sumaklar özleriniň galam tutan barmaklaryny hem beýinlerini kireýine berip, özleriniň gara nebislerini tutup bilmän Türkmenistan halkynyň erkin düşünje we habar alma haklaryna awtoritar diktator režim bilen bilelikde hyzmat edip gelendiklerini unudana meňzeýärler. Gün ýüzüni etek bilen tutjak bolup duran birmahalky akylsumak žurnalistler häzirki döwürde ortada galan etsiz süňňe ylgaýan janawarlar ýalyk aýak aldygyna meşhurlyk gazanmak maksady bilen birlikde esasan-da käbir daşary ýurtdaky türkmen zenanlaryna sowal berme hökmünde olaryň toparlaýyn garalama propagandasyny edip galyberse munuň bilen hem kanagatlanman ol zenanlarymyzy tehdit etme ýaly kelimelerden el çekmeýändiklerini belläp, okyjylarymyzyň we diňleýjilerimiziň dykgatyna ýetirmegimizi makul bildik. Bilşiňiz ýaly men, Leýla Kamalowa, Türkmenistanyň raýaty. Şuny belläp geçesim geldi. Nirde bolsaňyzam, daşary ýurtdakylar esasanam, janyňyz sag, edýän işiňizlerde üstünlik arzuw edýän. Hemmämize, esasanam daşary ýurtdakylara, Türkmenistana, çagalarymyza, garyndaşlarymyza saglykda gidip gowuşmagymyzy hemmämiz üçin tüýs ýüregimden arzuw edýän. Nirde bolsaňyzam janyňyz sag, sag bolsun. Özüňize gowja serediň. Saglyk bolsa hemme zat gül ýalyk bolar. Sag boluň. Ýene-de oňat-oňat günlerde görüşýänçäli.